Sosial ulgamlarında çıkış eden Türkmenistanlılar yine de häkimetlerin batışına sezebar bolýarlar. Hususan da TikTok'ta çıkış edenlerin Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan soragy çekilmegine degişli ýagdaýlaryň bir näçesi şu hepde Aşgabatda ýüze çykypdyr. Şuň gün ortan Aşgabatyň MHM bölümi TikTok platformasynda güni ýaýlymda söhbetdeşlik batyl geçirýän TikTokerleri soragy çekdi. Käbirleri 15 sutka tutsak edildi. Dip ýagdaýdan habarly Çeşme 9 aprelde Azatlyk radiosyna habar berdi. Howpsuzlygy sebäpli anonimlik şertinde söhbetdeş bolan bir näçe çeşmäniň maglumatyna görä, TikTokerleriň sorag edişligine çekilýänligi baradaky habar käbirlerine öýlerine barylyp beýleklerine polisiýa bölümleriniň üstü bilen ýetirilipdir. Düýün olara MHM öýlen öýlerine baryp, käbirlerine bolsa bölüm polisiýalarynyň üstü bilen 9 aprelde saat 11-de öz etraplaryna degişli MHM bölüm edarlaryna barmaladygy dilden duýduruldy. Dip Çeşme aýtdy. Çeşmeler sorag edilen raýatlary gün efir gepleşiklerinde edepli bolmagy paýyş sözleri ulanmadlygy şeýlede söhbetdeşlik geçirmezligi tapşyranlygyny gurrun berdiler. Alajy bolsa gün efirde oturmazlygy hem tapşyrdylar dip Çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanda sosial media ulgamlarynyň köpüsi häkimetler tarapyndan petiklenýär. Şeýlede bolsa ilada arasynda sosial ulgamlarynyň meşhurlygy artýar. Raýatlar munyň üçin VPN-den peýdalanýarlar. Türkmenistandaky çeşmeler TikTok platformasynda çalt köpelýän türkmen auditoriýasyny dörli maglumatlar gyzyklandyrýar diýerler. TikTok'taky meşhur maglumatlaryň arasyna hatda MHM-nyň paralýanygy hakda habarlar bar. Olaryň güni efir wagty paýyş sözlerini ulanan videolar ýazga geçirip alypdyrlar. Şol videolar olaryň garşysyna jinaýat kuraly hökmüne ulandylar we 6 ay içinde türme jezasy bilen haýwadatdylar. $1000 üçin para aldylar. Dip çeşmeleriň biri sosial ulgamlaryň ulanjylarynyň soragy çekilmegine degişli soňky ýagdaýlaryň biri barada gurrun berdi. Türkmenistanlylaryň sosial ulgamlaryndaky işçiňligi gitdigi çartýar. Imo, Telegram, Instagram ýaly platformalardaky habarlar, şahsy bloglar, reklamalar bilen bir hatarda ildeşlerinden we häkimetlerden kömek soraýanlar hem köpelýär. Şol sanda ýurt ýolbaşçylarynyň kömek sorap video arkaly ýüzlenýänleriň sany artýar. Prezidente video ýüzlenmesini ýerleşdirýänleriň arasynda çagaly eneler we ýaş ulular hem bar. Adamlar ähli mümkinçiliklerini ulanyp ähli döwlet edaralaryna ýüz tutanlygyny gurrun berýärler we sosial media arkaly prezidente ýüzlenip öz sesini eşitdirmegini iň soňky çykalygy hökmünde saýlap alanlygyny aýdýarlar. Adamlar özleriniň we çagalarynyň saglygyny maşgalatynyň hususy emlägini goramak ýaly durmuş problemlarynda ýardym soraýarlar. Ýurt ýolbaşçylarynyň raýatlaryň şeýle çykyşlaryna reaksiýasy nämälim galýar. Bu arada resmilerden tesvir bolmady we türkmen mediasynda bu arada habar çap edilmedi. Bu aralykda öz problemasy barada açyk çykyş eden raýatlaryň howpsuzlyk gullukları tarapyndan soragy çekilmegine degişli ýagdaýlaryň ençemesi barada köpçülige ma'lum boldy. Imo üstü bilen kömek soran adamlar geçen ýylyň oktýabr aýynda ýazarlanypdy. Marada polisiýa we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri halkdan kömek sorap öz agyr durmuşyny gurrun beren däri dermana mätäçlik ýaly problemalaryny paýlaşan adamlary gözläp soragy çagyrypdy. Şoňa meňzeş batyşlara Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary hem sezebar edilipdi. Geçen ýylyň fevral aýynda näçe çağalarynyň saglyk bejergesine niýetlep internet arkaly illeşlerinden haýyr sahawat ýardymlaryny soraýan üçünçüligi petmaşgalalar häkimetleriň batyşyna sezebar bolupdy. Häkimetler olary bahtiýar durmuşyň keşfine zeper ýetirmekde aýplapdy. Türkmenistanda mätäçlik çeken raýatlaryň ýagdaýynyň häkimetleriň üns merkezine düşmegi we oňyň çözülmegi barada resmi habar döwlet mediasynda diňe bir gezek berilipdi. Geçen ýylyň 29 martynda Watan habarlary gepleşiginde 2018-nji ýylda doglan oglunyň doga bitdi ýürek keselinden ejir çekýänligi hakynda gurrun beren bir enäniň çykyşy görkezildi. Ene öz çykyşynda ogly 2021-nji ýylda klinikada bejerge alan wagtynda öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň hut özüniň baranlygyny we muht operasiýa kömegini berjekdigi barada aýdanlygyny gurrun beripdi. Şol waka Türkmenistanda soňky 18 ýylyň dowamında öz problemasy barada açyçan çykyş eden raýatyň döwlet telewiziýasynda görkezilmegi bilen bagly ilkinji ýagdaý bolupdy.
Paýtagat Aşgabatda martyň ahyrlarynyň bäri gijeki durmuş bir gödäwçilik astyna alynıp häkimetler gijeki klublary, gije gündüz işleýän saunalary we massajxanalara garşy herekete geçip başladylar diýip paýtagatda çeşmeler aýdýar. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda içerki migrantlary tensiwdat bilen meşgullanýan aýal gyzlary garşy reýtleriň ozal görülüp eşidilmedik derejede güýçlendirilýändigini habar berýärler. Aşgabatda martyň ahyrlaryndan Veritas ähli gijeki klublarda şeýle-de tensiwdat bilen meşgullanýan zenanlara ýardam berýän mehmanhanalarda reýtler geçirilýär. Aşgabatda öz kwartiralaryny kirine berýän adamlara kwartiralarda jelepçilik bilen meşgullanmazlygy, egerde şeýle ýagdaýlar ýüze çykarylsa, olaryň jaýlarynyň ellerinden alınjakdygy duýdurulýar. Diýip paýtagatda çeşmeler. Hususan Parahat 1, 2 we 3 etrapçylaryna ýerleşýän köp gatly ýaşaýyş jaýlaryny kirine ýaşaýan zenanlar häkimetler tarapyndan içkiň barlanýar diýip o sözüň üstüne ýetirýär. Howpsuzlyk edaralarynyň çeşmeleri welayatlardan baryp bu etrapçylarda ýaşaýan käbir zenanlaryň tensiwdatyny guman edilýändigini, şonuň üçin olaryň gije gündüz ýyzyrlanýanyny aýdýarlar. Bu ýagdaý degişli etrapçylarda ýaşaýan kwartirant zenanlaryň gündelik durmuşyna yaramaz täsir ýetirýär. Köp sanly zenan maşgalalar kwartirant ýaşaýan jaýlaryndan daşaryk çykyp bilmeýärler. Diýip paýtagatyň ýaşaýyşyny aýdýar. Bulanatlardan baryp Parahat 2 etrapçysyny kirine ýaşaýan bir zenan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükdi. Öýdleriniň reýtler sebäpli gorkasyna ýaşaýanlyklaryny gurrun berdi. Häzir çörek satyn almak üçin daşary çykmak hem howply bolup barýar. Kwartirant gyzlar kire jaýlaryndan daşaryk çykyp bilmeýärler. Gece saat 22:00-dan soňra köçe çykan gyzlar raýat eşikli hukuk goraýjylar tarapyndan ulaglara mündürilip alınıp gidilýär. Diýip kwartirant zenan maşgalaýdýar. Azatlyk radiosy bu ýagdaýlar boýunça şäher häkimliginiň resmi tesir alyp bilmeýär. Yerli çeşmeler gijeki durmuş boýunça şeýle-de tensiwdat bilen meşgullanýan zenanlar babatyny häkimet gödäwçiliginiň güýçlendirilmegini tasdikleýärler. Türkmenistanyň Jinayet kodeksiniň administrativ temillerden soňra bir ýylyň içinde gaýtalanan jelepçilik uly meçberlerde jerime tölegleri, hökmany işlerde iş etmeklik, 2 ýyla çenli düzediş işlerini iş etmeklik ýa-da 2 ýyla çen azatlykdan mahrum etmeklik ýaly jezalar bilen cezalandyrylýar. Şeýle-de türkmen kanunçylygy jelepçilik bilen meşgullanmaga çekýän adamlara garşy 2 ýyldan 8 ýyla çen azatlykdan mahrum etmek cezalarını gödeňine tutýar. Türkmen kanunçylygyny adamyň zina ýakynlaşmasyna mejbur edilmegi hem azatlykdan mahrum etmek cezasy bilen cezalandyrylýar. Parahat etrapçysyny kirine ýaşaýan käbir zenanlaryň hukuk goraýjylar tarapyndan tensiwdatyny guman edilmegine getiren ýagdaýlar aýdyňlaşdyrylmaýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri paýtagatda gijeki durmuşa garşy girişlen reýtleriň esasan Aşgabatyň etegine ýerleşen Gypçak obasyna ýaňy ýakyna zenanlaryň gatnaşmagyna bolan bir wakadan soňra güýçlenýändigini aýdýarlar. Ýaňy ýakynda ýokary derejeli emeldarlaryň biri Gypçakda gije aýlanyp ýören wagtynda käbir zenanlaryň arak, piwa ýaly alkogolly içkiler içip çilim çekip oturandyklaryny görüpdir. Ol sondan soňra paýtagtda gijelerini entap ýören ýekeji de zenan bolmasyn diýip buyruk beripdir. Diýip çeşmeýär. Aşgabatyň gijeki durmuşynyň habarly bir paýtagtda ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim gurrun döşükdi. Gurbanguly Berdimuhammedowyň prezidentlik ýyllaryna şäherde gijeki klublaryň işini, gije gündüz işleýän saunalary hem de massajxanalara ruhsat berilendigini, ýöne Serdar Berdimuhammedowyň wezipe gelmeginden soňra bu ugurda çäklendirmeler girdilip başlananyny aýdýar. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýegenleriniň biri bilen bagly paýtagatyň barlaryna bolup geçen bir waka barada habar beripdi. Şol wakada ýegenleriň paýtagatyň gijeki durmuşyna gatnaşygy barada işaretler peýda bolupdy. Serdar Berdimuhammedow säheriň gijeki durmuşyny tertiplemek ugrunda hereket edip başlady. Bu siýasatda ownuq mesele. Ýöne sele tagallalar onuň kakasynyň Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýegenlerine garşy oňyn ädimleri ädip başlandygyny alamatlandyrýar. Diýip paýtagtda çeşme aýtdy. Amerikanyň prezidenti Donald Trump Iranyň ýadro maksatnamasyny betitmegi bilen bagly ılalasy gelinmese, onda harby güç ulanyljakdygy barada haýwatyny ýene bir ede gaýtalady we zerur bolan halatynda Israýlyň bu mümkin harby zarba ýolbaşçylyk etjekdigini aýtdy. Trump 9 aprelde Aktamda jurnalistleriň şühepdäniň aýagynda Amerikanyň İran bilen amanda geçirjek gepleşikleri we olaryň möhleti baradaky soragyny zerurluk bolsa, onda harby çäreleriň ulanylmagynyň hukmany boljakdygyny aýtdy. Ol bizde wagt bar diýip gepleşikleriň haçan tamamlanjakdygy barada anyk möhletiň ýokdugyny belledi. Trumpyň aýtmagyna görä, gepleşikleriň netijeligini ýa däldigini aňyp bolar. Gepleşiklere başlanyňyzda olaryň gowy ýa-da erwet geçýändigini bilýärsiňiz. Men olaryň erwet geçýändigini duýanymda netije gelerin diýip ol aýtdy.
Trump 8 aprelde Israil'in premier ministri Benjamin Netanyahu bilen Aktamda gurnulan metbuat ýygnygynda İran bilen gepleşiklerin geçiriljakdygyny eglan etdi. Netanyahu Trump'ın İran bilen diplomatik ýylalysa gelmek tagallalaryny goldaýandygyny we Israil bilen Amerikanyň İranyň ýadro ýaragyny edilmeginiň öňüni almak maksadynyň umumydygyny nyktady. Trump harby çäreleriň zerur bolmagy halatynda Israil bu işe açyk aýdyn gatnaşar diýip belledi. Taraplaryň ikisi de amandaky duşsuň gepleşikleri geçirmek mümkinçiliklerini gözaýlamakdan ibaret boljakdygyny kesikdiler. Trump gepleşiklerin göni boljakdygyny aýdany bolsa, İran olary gytaklaýyn diýip ýaşetlendirýär. Trump'ın aýtmagyna görä, Amerika gepleşiklerinde köp zat talap etmeýär. Diňe İranyň ýadro ýaragyna eýe bolmazlygyny isleýär. Birleşen Ştatlar Tehranyň ýadro ýaragyny edinmäge golaýlandygyna meňdeýänligi boýunça barha köp aladalaryny beýan edýär. İran uzak wagtdan bäri özüniň ýadro programasynyň raýat maksatlaryna gönükdirilendigini öňe sürüp gelýär. Amerikanyň gorunmak sekretary Pete Hegseth Amerika bilen İranyň arasyndaky gepleşikleriň paraççylykly çözüt bilen tamamlanmagyna umyt bildirýändigini aýtdy. Mundunyň Reuters gullugy 6 tany B2 kysymly bombalaýjy uçuryň Hindi ummanyndaky Amerikan-Britan harby bazasyna ýerleşdirilendigini habar berdi. Hegseth'ten bu uçurlar bilen İrana bir isaret berilýändigi barada sorulanda, ol "Goý muny olaryň özü çözsün" diýip jogap berdi we bombalaýjy uçurlaryň uly mümkinçiliklere eýedigini hemde ählikse habar iýerýändigini aýtdy. Şeýle hem Amerikanyň Mali Departamenti 9 aprelde İranyň ýadro maksatnamasyna goldaw berýändigi öýdülýän 5 gurama we bir adyma garşy täze sanksiýalaryň girdilendigini ma'lum etdi. 2015-nji ýylda Amerika we beýleki dünýä döwletleri İran bilen giňgirimli ýadro ýylalysyny baglasyp, Tehranyň urany baýlaşdyrmagyny çäklendirmek we munyň deregini ykdysady sanksiýalary aýyrmak barada ýylalysypdylar. Ýöne 2018-nji ýylda Trump özüniň birinji prezidentlik möhletiniň dowamında munyň iň erwet ýylalysyk bolandygyny aýdyp, Amerikany ondan bir taraplaýyn ýagdaýda çykardy.